Arzum oduyen ullu kandat del, altın nel, maşin nel, ya da uçor del. Ovadan jajak del, yasama at del, ilkinci dilegim zada zarlıktan, zattan kimlikten sakla. Hemme jamiz adam, yönü özümün den del, kimin düýüt şuňur, kimin kutşuň del. Danadan öwrenmek beýleke geň del, şeýle bolsun, gara deňlikden sakla. Çağalygyň hödüründen ayırma, ata ýurdun huzurundan ayırma, ömrü boy emme, emläp doýurma. Wagty gelinine emdikden sakla. Ene de ata da bir gün gitmeli. Soň özümiz olon ornun tutmaly. Göz ýaşdanam halas etsen etmelin. Yalbaryan, ýüregi doňlukdan sakla. Öz ýolumda ýollaşmakdan man, ýaşamaly etme bir ey aman. Owul başda öz sazyny gowunman, özgäniň sazyny çalmakdan sakla. Bu owadan dünýä gowunjym meniň ygtybar dostlarym, dayanjym meniň, mukaddes baýdagym ananjym meniň, del baýdaga taqdim kılmakdan sakla.